السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه وأشهد أن لا إله إلا الله يعز من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا رسول الله ارسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فوعى بحكمه ودعا على بصيره وساز بحزم صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى اله واصحابه واتباعه واحبابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته الى يوم الدين اللهم ربنا ورب كل شيء انا نشهد بانك الرب وحدك لا شريك لك اللهم ربنا ورب كل شيء انا نشهد بان محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك اللهم ربنا ورب كل شيء اجعلنا مخلصين لك وأهلنا في كل ساعة من الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام الله تبارك وتعالى رب العزة والشرف ولن حق تعالى هما مذن اديان تاعات عبادة لمذي خيرات احسانات لمذي دعاء خير لمذي اي ترد دوغن غرندش O halk belen ediyen ağzı versiliklemiz ulfetu muhabbetu ittihatlamızı ve hatta şu gizelerde kelasımız va deyip oturşuğumuz va haq Taala'nın kelamının tefsiri aydiliye deyip de daştan yakından vakit koyup fursat tapıp da gelip koşulu otif Hudaý Taala hemmämizden kabul edip iki dünya saadeti yetirdin inşallah. Öz oğul doğan garandaşymyz, o we il halklarymyz bilen Hudaý Taala saglykda saklasyn hemmämizi. Geçen hefte aýdyşmyz ýaly şe hefte we belki näçe hefteler bilen Hudaý Taala Hazreti Isa ala nebiyina we aleyhi salatu girsek ayet keremiler şonun degani enesi maryam onun enesi hanna imraatu imran şolung degani gurrunlaryny bir tarapdan ayet ba ayet keler Ayetin in ne nä wörädi bizde qyssatyny aydypda almal derdilerini inshallah alkidir bileleskite xuday taalan tofiq bermegi welen a'udzu billahi minash shaytanir <laughs> racim <laughs> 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 إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى آدَمَ وَنُوحَ وَآلَ إِبْرَاهِيمَ وَآلَ عِمْرَانَ عَلَى الْعَالَمِينَ بتحقيق الله تعالى آدم عليه السلام ونوح عليه السلام وآل إبراهيم وآل إمران آلمياناً من الناكي تمام بار لردن بِهْتَرُ مِهْتَرَ دَرْتْ حَيْلَدُ دِبْتِرْ انتخابتِ دي. Düýäje tefsirin aýdyljak aýetlärin özü Ali İmran'nyň 33-nji aýatyndan 36-njy aýa waryança inşallah aýdarys. Hudaýa Taala Adem aleyhisselam, Nuhi, Ali İmran we Ali İbrahim we Ali İmran'ny öň zamanan nä âlemýannyň saýlady intihap etdi diýipdir Hudaýa Taala. Adem aleyhisselama Belli Hudaý taala öz ýedi gudraty bilen yaratdy. Hudaý taala onu intihab edip edelligi her kim inaate bilen dünýäge gelse, Adam aleyhisselam Hudaý taala öz ýedi gudraty bilen dünýäge gelip de ýani yaradylypdyr, jan merlipdir. Ondan soňra hem mezaatlaryň atlaryň ilmini Hudaý taala Adam peýgamberä beripdir. hemin intihab edelliginin alamati. Ondan sonra cennet zavidanına zai veriptir. <laughs> Himme ferişteleri ihtiram secdesini ettiriptir. Adem peygamber bu kat taala on filan son intihab eden son ona izzet verecek diyen son gorun lagat izzetlere yetiptir. Inna Allah astafa Adama. Huday taala Adami intihab etdi, sayladı. izzet o şeref velen. Ve Nuh aleyhisselamı da şeyle. Nuh aleyhisselam, Huday-i Teala'n intikav edenliği, bilyanız mi, tamam insanlığın ikilinci atafi Nuh aleyhisselam olubdur. O ne hilli? Bizim himmemiz evvelki atamız Adem. Ki ondun önce ki bu Adem'i, insani yoktu. Himmi insanlığı şundun dörebdir. Ohan, Nuh Aleyhisselam'ın zamanında kavmi tun ulu millet kafir olup Hudayi Teala'a iman getirmeyeni garg bollu da Nuh Aleyhisselam'u bir nesi adamlar kaldı musulmanlar başka himmi millet dargadi yer yüzünde bir nesi adım bol kaldırla Nuh Aleyhisselam bile devrevindeki öz musulman eden adımları sonraki önüp özen oğul qiyizler, oğlatlar, Nuh aleyhisselamdan öönüptirle. Yani biz yeryüzünne kışmahal gidip yoran adamla hem mecikler Nuh aleyhisselamı bayit bir barıp ondan anrik yani adam aleyhisselamı geçik gitmeli olya. Omsa sebeple Nuh'a Ebul Beşere Thani deyil Ondan sonra on bir duası velen ulu kuru zemini suwa karkı Kudai Teala vağın intikab edip duasını kabul eden son şu kudreti yetiptir. Ve yine de onun önseki şeriatlarda bir nefer öz ayallığını velenni izdivac etmek doğurmuştuk. Amma Nuh aleyhisselamın dininde evvelin dini ki öz ayallığını velen izdivac etmek dogur, deyallip de hukum geliptir. Ve ala İbrahim'e Ali İbrahim e, İbrahim'i de men fiil edim deyiptir Hudayi Teala. İbrahim Aleyhisselam kullun her nemi kitabı ki gönden yeri iniptir. Tevrat ba, Incil va Zebur va himmecikleri Ali İbrahim'in içinde. Kullun şu Yehudiyet, Nesraniyet, şulan himmecik İbrahim Aleyhisselam'ın oğlanlarının içinden geliyordu. İshak Peygamber oğlu, şun oğlanlarının gelin de açılan himmecik. Ve de İsmail peygamberinden de ahir zaman peygamberi öz bizim server serdarımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o da angırsı İbrahim peygamberi uriya ki İbrahim peygamberi bir ulukon iftihar. Ve Ali İmran'ı men intihav ettim deyiptir. Ali İmran ne şon yalak içinde Hazreti Meryem ma isti işte gurrunu gelir. Vağan hadimi Beytul Mukaddes olup, Hudaý Taalaň bir ulugyn mu'jizasy edip goýan zinana, hey wara taqwa alami zinanyň içinde ýek bolup gelen zinany Maryam. Şuzura öz owlat beripdir Ali Ondan sonra onun bolýan çağa Isa aleyhisselam o bir mu'jiza, ata fil dünýäge gelipdir. Faqat bir ene bilen ata ýok, O da bir mucize ulukon kudret ki Ali Emrana Hudayi Teala beriptir. Zurriyeten ba'du min ba'du. Şile ba'zi fi ba'di ilerinin çağıtıdır. Birbirinin çağıtı. Wallahu semiyon alim Hudayi Ta'ala eşkiyyan ve bilyyan nir Ali Imran, Ali İbrahim'den gaydıptır. Ali Ibrahim Nuh'dan gaydıptır. Nuh peygamber Adem Aleyhisselam'dan gaydıptır. Hulatışı insanla angri gittiğince öziyalık bir insanın dünyaya gelipdirle. Ulemalar şu ayet bilen zurriyeten ba'daha min ba'd diyen kelime bilen Hudaý Taala şu jümlesi bilen bir näçe kafirliň bit aqidalaryny jogap beripdirler. Bir tofar adamla näme diýe? Insanyň aňyrsy insan däldimişdik. Belki bir heýwanmyşdyk diýerler. Insanyň aňyrsy näme heýwan? Insan öňsäk bir maymunmyşdyk diýer. Şu maymun yuvaş yuvaş terakki edip, terakki edip, insan şeklinde olup, o şey edip de insan mol kitiptir diye. Ama Hudayi Teala zürriyeten ba'duha min ba'd. Şu insanla birbirinin çağıtı, neyin ki anırtı maymanın çağıtı? Ulukon solon <imitation> deyani kafirlan akidatına cugabberiyyasa ayat. Bir toforla da hatta insanın angırfi qurwaqa yalıq bir heywanmışdyk ki taraqqi edip sizler insan şeklinde bolupdyr diýerler. Bir xurafa kudakany gurrunla ki dogry ayet kerime aýdy we tyrany angırfi wärsini bilip turan Hudaý Taala men angırfyny insan etip goýberdim diýipdir. Başa insan bilen wuşy çağılada hemmeje şu bir insan bilen dünýä gelipdirler. Bir heywanlygy ýok ondan. Otun اذ قالت امراه عمران ربي اني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني انك انت السميع العليم اي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فين يعد مثل اول برزمانيك امراه عمران عمران ذنانه ديانة أي ايبار خدايا من نذرت يان Gowramdaki çağany azad etsek sen yolunda menden kabul edewer sen dualary eşdiyan we bilýän Hudaýdyryň depdir. Öňsäk Imran nip kime diýildi? Bir gaw tanymal adamla Imran taryhda iki adamyň adyny aýdylýa. Bir sa Hazrat Musa ala nabiyyina we alayhi salatu wassalamyň dädesi Imran Birisi de Meryem radiyallahu an Meryem peygamber deyallir ha. Radiyallahu an aleyhisselam şun deyadeti imran? Şuna deyak ki Hudayi Teala Ali İmran alel alemin Ali İmran min sayladım diyani gurrun Meryem aleyhisselamın deyadetinin adi bolan imran, Şun gurrun Musa aleyhisselamın deyadeti imran on gurrun deyall. Bula nga bolmasa bolmata 2000 2100 fasila vaadibdirli. Imra ati imran kimohom? Şu imran niyan adamin vina nafi? Uncak imranin ozini naqo tanithak, Hazreti Dawud alay salatu was salamun ouladin nanmishdik. Dawud alay salam, Suleyman alay salam, bir imran, Maryam alay salamun Ey vara bir taqwa adam, bir alim, şeyh adam mistikke öz zamanında yani öz owalarına şu Davud aleyhisselamın dinine gelen hükümleri yürütgen mistik. Şoň şeriatyny yürüdip, şoňa gelen Qur'any kitaby ke Zebur bolsun, şoňa öwretgen mistik. Näsaha adamlaryň ustady Hatta Zekeriya peygamberin ustadı da şu yankı İmran ha. İmrat İmran şın venanafi İmranın fi? adı Hanna dedesinin adı Faquda Hanna bint Faquda Meryem Aleyhisselam'ın enesinin adı hainişi Bi venana yaşı ul olşıptır Adam fi İmran onda yaşı ul olşıptır yönü şımadı bulardan çağı bolmayan. Ve hatta şun ayallığını, hannan ayallığını ki Zekeriya aleyhisselamın zinanatı. On da şuzura yaşı ulu olşup çağıtı bolman yorun. İki ayallığın çağılır bolmaya bulan. Imran milen Zekeriya bazımıştık, zinanalar doğun ha. Elbette mung da yani nisbetinin arasında baktı, başka bir ıhtilaflı da badir, o bilen işimiz ya kulasa, bir rivayete wara Imran we Zakariya ikisining zinanalary dogon we ikisinden de çağa bolmayan bir wagt Hanna radiyallahu anha bint Faquda imra'at Imran tawq tüçelerini iyim berip görenmişdik dani sebepdir ohum bir tawqı wurupdir devrak taşyny tüçeleri tavuğun daşında dene töplep, dene iyip, hulasa bir tüyçül tavuğu görüptür da. Oğum son huze, ey bar huda ya deyiptir. Şu tavuğu dene bi nesil koymadın deyiptir. Şuna da tüyçü verdin, çağı verdin deyiptir. Huda ya, şuna tüyçü veriyen hudayi, Mana da bir çağı bersen deptir. Menden de bir zürriyat qalsa, şumadı silin oğlu hisadı bolmaptır da. Eger bir çağam bolsa, Beytul Mukaddesde xadim edip sen xadimin et qoyjoq deptir. Ohom gündən gün keçib, aydan ay keçib, mung duası qabul olup Hanna gowrulu bolya. Kimden? Adamsa Imran. Gowrali bolandan soňra yanqy eden nezrini öwürläpdir. Iz qalat imraatu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ey bar xuda ya gowramda bir çağa wa depdir. Tamam bilipdir da gowrali bolanlygyny. Xuda ya yanqy eden nezrime wara depdir. Yeni nezrim täzeliyen sağaman dünýä berse depdir. Şuny sen diniňe xadim etip goýjak depdir. Sen öýüňde messidi ni birisi bolsun, şoň Messi-niň hadim edip Şo da bir resimleriniň biri bir töwar adamla Huda ýolyny çağılaryny Messi-lere wakf nedir edýän mistikler. Bu da şeýle öý çağatyny Beytul Mukaddese nedir edipdir. Felemma wadaatha 36-njy aya, فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم حنا لي من دان تساغثن وقت دولبت تساغثن دنيا غتربتر Falamma wada'atha, qalad rabbi, inni wada'atuha umtha, dunya'a qatiran na thora'a itibdir, eh bar hudaya, bu tsa'a qi qizmishdik ki, dibdir. Qiz dunya'a qalibdir, bi oz bir oğul walsa, mescitte da khadim walsa, dayawja waljaq, bir oğulun molor, dibdi, umidi edibdir, amma bolon tsa'a qiz cikibdir. والله أعلم بما وضعت خدا تعالى ده بلبتوها نعمة صاحب الدنيا غل اللونه بلك الدنيا غل مين اللون إن اثنين غورثنا بلك وجودي يوم وقتنا ده خداي تعالى بلبتو آخرهم أنقذ لغني حتى أنقذ بول اللون خداي تعالى آخرهم سبب وليس الذكر كالأنثى حنا رضي الله عنها عيد بتر إبر خدايا قيد أقول يا على بول Mescide hıtmat edişin ne, dayavu olsun ne, yörtüşün ne, qiz zifrek eci dek bolcak diptir. Min nezir edip koyuşma vera vah oğul sağam bolarmu qadidim diptir. Ve inni semmeytuha Maryama, wa min mun adına Meryem dakiyan diptir. Ve inni uiduha bike ve zurriyyeteha mine shaytanir rajim. Ibaru min shi tsaagami Maryami. Vashinnin öni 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 zangalan, merdut bulan şeytanın şerrinden sana penah yarab diptir. Ayet kerimenin aydışına vore, bi oğul çağı bulur mukadi pevaz edip yorunna qiyy çağı olptir. Qiyyidi de qatı veyrenip durduğu deyil, min nema qiyyidim bollu dip, oğlum bollu dip, yöne, Öz aytýany bir oğul bolsa dayawza boljak, Messi-de gaw hyzmat etjek diýip şo umydy warmyşdyk, Inshallah bolmapdyr. Inşallah öwde bir hepde ýetişmek gerek. Inni keftelen içinde çağa zır bolmasa näme? Ya qyz bolup oğul ogul bolmasa näme? Olun gurruna inshallah, inni keftelen içinde öwde Zekeriya peýgamberiň gurrugyna gaw düşündirip aýdyr. Ýöne yani bir daýdypdyr, "Wah, ogul bolamady" diýipdir. Amma gorun Hudaý taalaň hikmetini onu qyzy bolar diýipdir. o qyzyň üstünde bagata mojizeli boljak hany. Ol Maryam dünýäge gelipdir. Bar jinnetiň miweler şoň ýanyna gelip duran qyz dünýäge gelipdir. Asan alym jahallaryň da ýani zinanalarynyň başy bolup duran qyz dünýäge gelipdir. Ol hon Asan adamsyz bir çağı dünýäge getirmeli bu qyz. Bir gudrat Hudaý tarapdan bir mucize kök edmeli bu gyz. Biz onu zeýrenir ýa Allah gyz dünýäge geldi diýip. Näçe ha erkeklerden magamy ýokarda bolup duran gyz dünýäge gelip otyda. Oda Maryam. Inni kaýetlerde hani Maryam alayhisalamyň da gurrungy geler. Hulasa onda da Beytul Mukaddese de beripdir Maryam فتقبلها ربها بقبول حسن خداي تعالى دا قبول دب بيت المقدس دا قويب بسم الله شلع دور اكي ديانا قو المال درس دا مسلمان اني نذرت لك ما في بطني مُحَرَّرَةً تمام انا اتلرا لور لورمشي Ol hanna diyan dena Öz çağısını Huda yolunu <laughs> azad edip goý berdi. <laughs> Bu näme zındanan azad etme ony? Ýok, öz işinden, öz xidmatından maňa xidmatin gerekdi, el kit Hudaýa xidmat etdi diýdi. Öz xidmatından Hudaýaň xidmatyna garşy nära eddi. Her wagtynda ene atalan diýeni itmeli işläriniň biri çağılarını Hudan yoluna yani hıtmatına koymak. Hudan Teala'nın hıtmatı değil de güne ama mescidine hıtmat etmek, dinu şeriatına hıtmat etmek, Kur'an-ı Kerim'ine hıtmat etmek, bu uli Hudan'ın mahlukatlarına hıtmat etmek. Dörd oğul var, birini vermek, Hauza haye ilmiyelere, ta ilma şerigat evrensinne öz ovalatına hıtmat etsin. Üç vami bersin birini. İki vami bersin birini. Bir oğlu vami bir de olsa bersin hoza hay elmiyelerini. Ta öz hıtmatından gerektel oğlum sen hıtmatın deyip iyi vermek hudayin hıtmatına karşı. Ki elhamdülillah her zamanda ve hasa şu zamanlarda da kan, hudaya kop şükür hoza hay elmiyelerimiz elmiyelerimiz talib ilimlerden doğulup yatı, hemmecikleri de yani anırsınla var, dayo, ahlaslı, imalli inatıla var da, öz hıtmatından, işinden, güyüzünden geçiptirle, bar hücrede oğlum okuy var, Kur'an okuy, ilm okuy, Ova gelip de yani merdumu de dine çağırırsın deyip de yani, de yani verli oti. Hudaya köp şükür şumada çelliğini bork geliyen zat bi. Hudaya taala şun nimeti bizim elimizden almağı varsın. عن النبي صلى الله عليه وسلم قرم بر اغلو داني خدايين خدمتنا اي ورميغن درجة وثغاوني. من استظهر القرآن خفف الله تبارك وتعالى عن أبويه العذاب وإن كانا كافرين في خمار دبتر هربر آدم قرآن داني بالفعل ya tutma deyal ha. Yüzünün okuyup bilse, Huday ta'ala, o kariinin öza verdi dursun, inatasından azabı yenilecek diptir. Khaffaf Allahu an ebeveyhi, o kariinin özüne verilecek derece, olan gurrun edip görmeli. Şu inatı var, öz güzünden, öz işinden geçti, bar oğul hücraya gittiydi, şu inatan günahını geçip, Azabın Hudaý Teala yeňlitjek diýipdir. Wa in kana kafirin, şu inatı kafir de bolsa azabyny yeňlidäin diýipdir. Kafir kedeýäl, musulman adam, yonu günahy kan bolup azaby aňyr boljak bolsa kiyamat gününde oglunyň bereket üçin näme men azabyny aýryň şu inatang diýipdir. Hudaý, Hudaý aýdypdyr diýipdir peýgamberimiz. Nahat bir uluqun olza, nahat uluqun ni'mat, hem bir dünyanın avrayı hem ahiretimizin çırası oğlulları ağça felle velen ağça eğinmaş velen hay talebi ve ilm edip ilim çırası ve çırası velen öz ovan yaktırtmak ola kon derecedir ha kıyamet gününe Bismillahirrahmanirrahim <laughs> Kur'an'ı bilyen adam bilibde amal edip de Kur'an'ı adam qiyamat günne her kimde yani bir havul halatta ol ya da, da ol ya, hatta peygamberle velen şu halatta şu kariye yanına bir adam gelecek ak yüzlü nurana bereketli adam yüz yüzünden belli bereketli Om ilinin tutsoq Meni tanıydın mı diyecek? E tarif onu? Yankı elinden tutsak yankı bereketli Hay kari, men tanıydın mı diyecek? Kari men ente. Oy sen kim diyecek? Bu kıyamatta, arasatta, hiç kim birbirini tanıyan ağam oğa. Oğama olayıcak, oy meni mevi yahtın çıkardın mi? Ol' dünyada, meni dini, meni dini, Meni yüreğimi zaylaştırıptın. Gizilir turup dani gizilin yarında meni okuyup talavat et yadın. Gunnizlerde vaxt ettiğince men talavat edip mana amal et yadın. Men şu doğasın da diyecek. Omayan kahri yaitsak. E el Quran, E sen Kur'an ne durun ha diyecek? Ola adam hawa, meni şu okuyun Kur'anlın da diyecek. Bereketli adamın şeklinde ol kıyamette sataşı oti. Oğum elinden tutup dani,

O şo üşmeleň içinde yankı bereketli adam aýtsak, hanyň inen, han atan diýecek. Hey ene atala. Kıyamet hem meýmedin başymda bağdat ki. Şo howl halatla şo arasat meýdan hem meýmedin başymda baýagda iki şola. bereketli adam aýtsak, hey dostum, hany enneň, hany dädeň diýecek. seni degani oz ish u yuzundan gecib degani hucura e verib, Quran e uretdi, mollatiliga uretdi, hansh ola degijik? O hum yan ki qari yurtik gidib aridan enne velen deyadisim saylak getirijik, ene atasina her haytina bir dohan yedirijik, son yaqtili gunun ozi duniyan alijak digi. ene ata aychakla, min ayna lana hada wa lam tabluha amaluna, bizib bizirit dohan yedirip tirsin, munyalyk don geyer ýaly ýagdymy ýokdy ki biz bujur amal eden biz ak ki bujur biz silan silanyp du dip täne yani, soralajak diýe. Oham şonna adam aýtsak, wagşy oglumy Qur'an-ı Kerim'i iý berdim, şoň bereketi dawy diýecek diýe. Gorun ol Hanne diýen zenana ýekeji çağa näse haýyllardan sonra dünýä gelipdir, dünýä gelmäge huda ýolyny nedir edipdir? Hudaýa men sen hyzmatyňda goýjak diýipdir. <laughs> Bolmasa özüniň de işi güýjü kän ahirim. Özüni de hyzmat etmäň adam gerek ahirim. Amma öz hyzmatyndan azad edip goýberdir Hudaýyň hyzmatyna garşy. Bu şu zamanda da misali ki himmetlikler inşallah kıyamet gününe yanı peygamber zanın aydın faziletlerine yetişecek de inşallah. Bir Qum misalını aýdyp düşündüräýin. Şozur ina atalan misali ki oğullaryny Hudaň ýolyna azad edip goýberýärler. Hazreti Bayezid Bastam rahmetullahi teala aleyh oğlan vaqtında öl o varasında bir mektebe qatnaýanmyşdyk. bir mollan yanına bir ustadın yanına um, hem o ustad da ilm öwredip yoran wagtlaryny bir wagt şu ayany oquyp düşündiripdir oglanlara Auzu billahi minash shaytanir racim an eshkur li wa li walidayka Hudaý taala Qur'an-ı Kerim'de näme diýe? An eshkur li ey insan gil manga şakir bol manga şükret Wali walideyke wa ina atana da şükür et diye. Şükür etmek neyme velen? Şonga hıtmat etmek velen na? Baizi de bestam oturuverptir fikra galip. Min Allah taalan hıtmatine deyin mika ya ina atamın hıtmatine deyin mika ve Huday taala de ikisinin da, da hıtmatine deyip büyürü Men ikisine de kamil hadim olacak bolsam da yetişi bilecek de. İkisinin de hakkı var menden deyipdir. O hem ennesinin yanına varıptır. Hey enne can deyipdir. Şigeyce Kur'an Kerim'den Hudaî Teâlâ'nın bir ayetini eşittim. Hudaî Teâlâ men de hizmetimde bol, en atağın da hizmetinde bol diye ayet ya deyipdir şu ayetde. Ey enne can deyipdir. Men eger sen hizmetinde bolsam Hudaî'nin hizmetine yetişi bilecek de deyipdir. Sen niptir öz hıtmatından geça asan, meni gövver asan hudayın hıtmatına karşı niptir. Men şu hudayın dinine kadın bulayın, ene can niptir. Enne saydiptir, vah oğul niptir. Son etsen da men arzum, şu dehem neyme diptir. Mana hıtmatın gerek deyel niptir. Git cana hudayın dinine kadın bol niptir. Takva den anlalan bir yerde da. Bayezi de bestam sonnun bolya deyip Başqa yurtlara, başqa şehirlere gidip de, olukon olukon şehirlere gidip, ilim kesbedip, oku okuyup, özünü gerek ilimleri, Qurandan, hadisten, kan fıkh mağrattan, hem ilimler bilip, ırfan mağrattan, nece yıllardan sonra, evrlük geliptir o varasına, ve qafin kafeyin kalkıptır. ha hayyillerden sonra. O hem ennesi ай, Ay kim gafin kakyan nipdir. Ya şol zinana. Baizi de vestama idibdir. Ene can men tayfur dibdir. Baizi de vestamın adı da. Men tayfur dibdir. Oğlun dibdir. Ol ya şol zinana idibdir. Iştiva gelibdir. Men tayfur diyen oğlum yok dibdir. Onu iri verdim hudayin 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 Bahizi de vestam kafin arkafinda ay ene jan nipdir. Hudaýyň hyzmatyny etdim dipdir. Ilm maatyny ýygnadym dipdir. Ilmi irfan, ilmi Qur'an, ilmi hadis, ilmi fiqh hemme zatda allam ijazaty berseň inne şu howada Hudaýa hyzmat etjek we gapdalyna sana da hyzmat etjek dipdir. Şonda ene kafin açyp Bahizi de vestam şondan hem o warada Tariqat ve şeriat ilimler Ulu millete hıtmat edip kaptanını enesini velen hıtmat et diyenmiştik. Doğru, son yalak dayav her zamanını gerektir ha ey musulman ene ve atala. Bir tofer ovada bir ova cemaat bol otilla amma aralarını birci dene molla ya ahullar yok, birci dene Quran bilyen kariler yok, Hazar awlyaby bir tovar mal dawaryny erinde girip beren oglly giyillary adamlar haýyldyrdy. Iyişli güýüşli adamlar. Amma aralaryny bir de ana mualla Qur'any Kerimi bilýän adam ýok. Bir ulagxon behawretsizlikde mi? Biz her gaňa wada özüni sedaatly musulman nogallar. Ayet düşüpdir, çadır gürülipdir. <laughs> <laughs> Çadırda oturaqany bir <laughs> 2 aya 3 aya Qur'on-i Kerim oquyulsa adam tapılmanu. Gitmeli bir hauzalardan, bir naatlardan bir qari yoqmi dep oň dersinde de mızahym bolup gelip alıp gaýtmaly. Näm dep qari sen özüňden döremeller. Näm dep ahun molla sen öz oğluk edingden bolmaly. Öz owaňdan döremeller a ýaşadatla. Öz işiň üçin ki bu gat oğlanlaryň işledik gedip ýang. Dünya malı Ох, ахыретçe dün perde oglanlaryn bu yerini. Bu dünya o dünya sange awre idealmy? Iydingden Qur'an okyb, iydingden amaly salihler edip sogawyny sange iwerip durmani, bir gerekde elmege. Mahtem bolyshan neme diye? Kara qanlar yu hasratlar çekip Kara kanlar yudup, hasratlar çekip, malim eşkul, bola, bola, geçer den. Doğduğun tefsirep, yürüğün yakıp, kumanın var, alıp bile geçer Aslan şu giyici unni şu dünyanın kavlap, o dünyaya da alkitçik bulayan o deyiptir. O dünyanın sünni işlep yiyan mege deyiptir. Munca <laughs> cafa oğul gıydı zen üçün, Bu ne ışrat hak olacak ten üçün. Nağat awadan, munça cefa oğul gıyız zen üçün. Bu ne ışrat hak olacak ten üçün. Gitmez karameti iki gün ne üçün böyle boyna ala ala geçersen. Mağrur olma bu canına, umruna, acal doğduğunu koymuş demine. Mağrur

şey dip kozen kesip näme etsek dip dir <laughs> maqtum bolýarsan. <laughs> Munça jafa ogul gyda zen üçin, bu nä isret <laughs> hak olajak ten üçin. O isti qum boldy ýani. Quma tepdil bol galjak beden nämeşi? Baba şunu wedejek bol ogul gydyň dağı da namazyň öwretmän, Qur'anyň öwretmän näme etsek sen dipdir. Maqtum bolýar, heýran her ýana bakar. Bunda kudret iştir, sudan o at çıkar, yakşı oğullan rehmet ağrığa akar, lehnet kerde oğul doğdu doğmadı deyiptir. Onu edevi üretmesen, namad evi üretmesen, ula ehtiramini üretmesen, dinin büyruklarini üretmesen, onu iştiysen özünü bir lehnet kerde oğul olar da, vaxt doğmanı lanetlap netläp qarışla oturmaly oglum bolarda. Amma eger muhallatçylığa i berip hatman bir ahun bolmasa da näçe yyllap özüni girik ilimler okuw mag'lasi bayit i bermelermelemi? Bir adamın ulema alay assam qawgula assam bir adamın 4 oglı bolsa, 4 oglı. Birsini i bersa muhallatçylığa, hawza ha ilmiyelere İkisini neyi verse mahallasılığa. Yok, belki üçüsün neyi verse Birini öyde işal alkaasa, kıyamet gün ona düşün yakas tutuluyor, ne yapsın dörtlün zihni neyi vermedin deyip. Özüne gerek ilmini öğrenme uçun, bayit her oğlun masa iyi verttulma lakiri. Gurrun hetmen ahun molup, işten kalcak palan etcegun gurrunu deyip. Baba, her nezir işte de olsun, ayya namazini bilmek gerek deyip. Halal haramını bilmek gerek demiş ona. Bir neyse yilli. Ya mesela Tomus ya da tatil atları bayağı iyi verip durmalı. Dörd oğlun üçünü verip birini vermesen yine de kıyamet günü ayağın tutulur ya. Şu birini ne dem namazı öğretmedin. Ne dinini öğretmedin. Ne dem halal haramını bildirmedin" deyipdi. De. Aha. Doğru. Meryem Aleyhisselam'ın enesi de görün, gıvresin ne vaxtında basın Hüdayi Teala'nın hıtmatına karşı ne verdi ve inni gelecek, dünyaya gelecek çağısını. Bir vaxt, bir ulukun şağlan birisi, halife ve emir ol keçelen birisi, harun Ol oğlany öz zamanında bir alim adamlaryň biriniň ihtiyarını goýupdyr, şoňa diýen ilme öwret depdir. Edebe Her kimin etmeli ýa ha, bar bir xan adam, emir adam bolsa da oğlany eltipdir. Esma'i rahmatullah taala aleyhi diýen bir alimiň ýanyna. Ohom bir kefte gesenden soňra Yanqa Harun-ur-Rashid diýen halifa adam özü barp oglundan habar almağa barypdyr. Şu nazry öwren ýam ha öwren meýan mı ha? Oham hüjranyň hayatyna giripdir. Görse şu oga Esmaý diýen adam täret gylyp oturanmyşdy. Özü de ayağını yuwa oturanmyşdy. Ol padşahyň ogly we oňa da hay eline kunluk beripdir. kunluk bilen şu wagt tutup ha. ka. Ol ustahat täret gylyp ayağını yuwaty, Patsan oğlana da künlük beriptir, künlük belen su akıdıp dani, ayağın yudurdu ot. Öğe de ayağın yudup, ona su akıdı ot yada. Yankı Patsa, Harunur Reşit, Havzan hayatını girib, görüptür oğlu, ustaz şeyle yağdayda, ohom sonnan bar veyreniptir. Ey esma ediptir. men oğlumu sana mege ilme uret, edip uret, edip uret, edip uret, edip uret, edip uret, edip Esen näme dip sen edebyny kamile öwretmäpdirin. Näme dip faqat gün niva qytyw otuý dipdir. bir ýylny günlük ber ol ölvelän sen ayağyny ýub bersin nä dipdir. Beh, beh, beh bu hal taçany ördinem musulman nä bolar. Bulun edebyny ördinem. Näme dip sen bir ýylny günlük bermeň suwa qyssyn ol ölvelän sen ayağyny ýub bersin nä dipdir. Ayağyna özün ýuyang dipdir. Edebi kamile öwretmäpdirin mow dipdir. Her bir zaman Mal mülkü kan bolsun, işi kan bolsun. İş sebeple oğul gıydını edip bermeden, Kur'an öğretmeden, namaz öğretmeden alqazı kıyamet gün tutulacaktır yakaf ey musliman ne vallah. Hem memdin vazifemizdir haşi. Biz evvelki ders almalıyız. Her bir inata öz oğul ve gıydını Allah Taala'nın hıtmatı tüyün öz hıtmatından geçmeli. Malgara da bir zat bolar, yer yurt da bir zat bolar, bar oğul Hudaýyň dinini hadim bol, laqal özüňi gürek ilimleri bir billag alypdy, iý bermek wezipedir. Ikilenzefi. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. qıyt <giyot> çağı dünyäni yörlü xuda aya dipdir inşallah bu mahal waqtymda daara şıqıp innikeftängisini goyay elimi bir qıyt çağı bolu dip qıynanmaq aya doğru mi belli bir zat doğru de yonu doğru de aliginin gurunu inşallah innikeft de yerini yetir paydar amma ayetin idi inne samaytaha maryama. men seni yani maryam dip at taqdim dipdir Çağa atak manın ey musulman ne ola. Şıla da yankı adını enesi dakıptır. hanna diyen zinana. Men daktım diyo otiydi. at koydum deyiptir. O moğa şu çağa dünya gelmeyaka adamsi emran ma şu dünyadın gesiptir. Şu sebepli ene at dakıptır. Biz şeriatda çağa attaqma diyen haq dislap deyadan kidir. Deyada näme attaq çykdy der şo? yok bolsa näne? Yok, bada bolsa la, yok da bolsa bir yaşly bir alim adama, bir axun adama bir teverrik atlardan da qıp berasang depdi. De, Olardan da o da beter Dünya gelin onu daksan da bulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadimi Anas radiyallahu an şolay diyen yani bir ballim dünya öldü diye şovunu alıp bardım peygamberimizin yanına diye. Peygamberimiz sonra hurmanı ağzına salıp peygamberimiz öz ağzına sonra de yani çeynep şiirecigini alıp da çağanın doğduğunu diline çalladı. Ohum sonra de yani ahtaktı deyip Abdullah deyip.

Bu şoň däni şunun öňü öşük çağılary zıňlan şeytanyň näni sana pana talep edýän ey bar Hudaý diýipdir. Birse däni hadis we şumorda da on aýdyp bolam inşallah bolýar. An Nabi Hurayra radiyallahu an anin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ma min mauludun مولود يولد إلا والشيطان يمسه حين يولد فيستهل من مسه صارخا إلا مريم وابنها رواه الشيخان بيخمر صلى الله عليه وسلم أيديا هربت بر تاغ دنيا بر شيطان شون جلبتان مسلط بلور ديبتر هر دنيا گلی شيطان قبطل نبا ديبتر O hom sögä däni timlik timlikler diýende we ya bir ilin çyker diýende we gurur diýende, holaza şeytan bir 50-40 ýaşatsa aga. Şu eli sebäpli de yanky çağı qyýgırıp ağlamagy durýar. Her çağı dünýägä geleni qyýgırıp ağly ýaşar şeytan bir dürtýäm bolmalla. Migir Meryam ibnüha dibdir. We Meryam'yň ogly Isa alayhis salam. Müň duasynyň kabul sebäpli Mung enese hanne näme diýdi Hudaýa, zynglan şeytanyň şerinden şıqqy dünýä bilen çağany we şunun öňe geçýärdi, ýani saňa penah telep etýärdi diýdi. Şu çağdy dünýä bilenle şeytan şoňa hiç rahat bilmeýärdi. We belki şu Maryamyň soňra ul bolupda boljak ki Isa o dünýä bilenle şeytan ýan goýunyndan bar bilmeýärdi Hudaý Taala hem mämize saglyg we salamat we afw we afiyet bersin. Hudaý Taala yer <laughs> ýurtlarymyza <laughs> parahatçylyk berip, mirizlerimize şefaat berip, şefa berip, dertlerini derman berip, gözli ýallaryny Hudaý Taala quwat bersin. Hem mämiz bir alham üç qul wallahu qeylin geçen arwah tayyiblara bagşadyr. Inshallah bi hikayelin de izini inniki haftalardan alıp Qalman gelip dursaň inshallah.